Salam mehriban tamaşaçılarımız. Atavatan TV'de Atavatan haberleri. Hormatly tamaşaçılarımız, bugün size yetirmek isteyen haberlerimizin biri Daşar yurtda öz hasabyna bilim almak barada. Daşar yurtlaryň awraýly bilim ojaklaryny bilim alýan raýatlarynyň sany barha artýar. Her ýyl orta mektebi tamamlan, müňlerçe oglan gyzlarymyz ýurdumyzyň bilim ojaklary bilen bir hatarda daşar ýurtlaryň awraýly ýokary bilim edaralaryna bilim almak üçin gyzyklanma bildirýärler. Türkmenistanyň prezidentiniň 2013-nji ýylyň aprel aýynyň 10-nyna çykaran 12972 belgili karary bilen tasdiklanan Türkmenistanyň raýatlarynyň daşar ýurt döwletleriniň ýokary we orta hüner okuw mekdeplerini okumak hakynda düzgünnama laýyklykda. Türkmenistanyň raýatlary ministrlikleriniň, budak edaralarynyň, vilayatlary we Aşgabat şäheriniň häkimlikleriniň ýollamasy boýunça şeýle hem hususy tertipde daşar ýurt döwletleriniň ýokary we orta hüner okuw mekdeplerini bilim almaň ähli görnüşleri, ýagny günnifki gaýbana, akşamky gaýbana boýunça okumaga gidip bilerler. Her ýyl näçe talip öz hasabyna daşar ýurtda bilim alyp biler. Dip ählijaňyz gyzyklanýan bolsaňyz gerek. Düzgünnamada bellenişine göre daşar ýurt döwletleriniň ýokary we orta hüner okuw mekdeplerini hususy tertipde okumaga gidýän Türkmenistanyň raýatlarynyň sany, okuw möhleti, tölew meçberi çäklendirilmeýär. Mehribanlar, ýene-de bir bellemeli we talibiň hasaby alynmagy we bolýan ýurdunyň kanunçylygyna hormat. Bellemeli we daşar ýurt döwletleriniň ýokary we orta hüner okuw mekdeplerini okumana gidýän Türkmenistanyň raýatlarynyň howpsuzlygyny üpçün etmek, alja hüner uğurlaryny anyklamak we olary iş ýerleri bilen üpçün etmegi meýilleşdirmek maksady bilen olar Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan şol fanna internet arkaly hasaby alynýarlar. Daşar ýurt döwletleriniň ýokary we orta hüner okuw mekdeplerini okumana baran Türkmenistanyň raýatlary okuyan okuw mekteplerini bellenen tertibe laýyklykda bilim alýarlar. Olar okuw mektepleriniň içerki tertip düzgün kadalaryny berjaý etmelidirler. Daşar ýurt döwletleriniň ýokary we orta hüner okuw mekteplerini okuyan Türkmenistanyň raýatlary Türkmenistanyň kanunçylygyna we halkara hukugyna laýyklykda Türkmenistanyň goragyndan peýdalanýarlar. Daşar ýurt döwletleriniň ýokary we orta hüner okuw mekteplerini okuyan Türkmenistanyň raýatlary özleriniň goraglylygynyň üpçün edilmegi üçin Türkmenistanyň daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalaryna ýa-da konsulluk edaralaryna hasaby durýarlar. Türkmenistanyň raýatlarynyň okuyan daşar ýurt döwletlerini adatdan daşary ýagdaýlar ýüze çykan halatyny Türkmenistanyň bilim ministrligi, Türkmenistanyň daşar işler ministrligi şol daşar ýurt döwletlerindäki Türkmenistanyň diplomatik wekilhanasy we konsulluk edaralary bilen bilelikde raýatlarymyzyň goralylygyny üpçün etmek maksady boýunça degişli guramaçylyk işleri geçirilýär. Daşar ýurt döwletleriniň ýokary we orta hüner okuw mekteplerini okuyan Türkmenistanyň raýatlary bolýan ýurtlarynyň kanunçylygyna, milli gymmatlyklaryna hormat goýmagy, üflenip bir kanun iş bilen meşgullanmazlygy we şeýle işlere gatnaşmazlygy, şeýle hem Türkmenistanyň awraýyny şek ýetirip biljek hereketler etmezligi borçludyrlar. Daşar ýurtda bilim alýan talipler ýurdumyzy okuw önümçilik tejribelerini geçirip bilerlermi? Elbetde, daşar ýurt döwletleriniň ýokary we orta hüner okuw mekteplerini okuyan Türkmenistanyň raýatlary Türkmenistanyň edara kärhanalaryny okuw we önümçilik tejribelerini geçirip bilerler. Daşar ýurt döwletlerini ýokary we orta hüner okuw mekteplerini okuyan Türkmenistanyň raýatlarynyň okumagyny meýilleşdirmek boýunça Türkmenistanyň halkara şertnamalaryna başgaça bellenilmedik bolsa döwlet jogapkärçilik çekmeýär. Türkmenistanyň raýatlarynyň daşar ýurt döwletlerini ýokary we orta hüner okuw mekteplerini okumagy bilen bagly maliýe çykdyjylary, okuw tölegi, umumy ýaşaýyş jaýyny ýaşamagy, lukmançylyk ähtiýaçlandyrmasy üçin we Türkmenistanyň okuw mektebiniň ýerleşýän ýerine çenni we gaýdyş ýol harajatlary bilen baglanyşylan şertnamalaryň talabyna laýyklykda doğrulugyna ýa-da çykdyjylaryň kefiýetli görnüşleri boýunça şularyň hasabyna tölenip bilinär. Ýagny Türkmenistanyň halkara şertnamalarynyň esasyna Türkmenistanyň raýatlaryny daşar ýurt döwletleriniň
ýokary we orta hüner okuw mekdeplerini okutmak üçin Türkmenistanyň Bilim Ministrligine, beýleki ministrlikleri, pudok edaralaryna hemde welaýetlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine Türkmenistanyň döwlet budjetinden berilýän ferişdeleriniň, şeýle hem ministrlikleriniň, pudok edaralarynyň we ferişdeleriniň hafawyna, daşary ýurt döwletleriniň hökümetleri, halkara guramalary we gaznalar tarapyndan Türkmenistanyň berilýän talip haklarynyň hafawyna, döwlete dahil bolmadyk kärhanalaryň we guramalaryň, şeýle hem şahsy taraplaryň we ferişdeleriniň hafawyna, okuwa iýerilýän talip bilen baglanyşylan şertnamada onun üçin tölenjek maýly çykdaýjylarynyň görnüşleri jekme-jek kepitlenenler. Mehriban tamaşaçylarymyz, ýene-de bir gyzykly soraklaryň biri diplomy ikrar etmek. Daşary ýurt döwletleriniň ýokary we orta hüner okuw mekteplerine Türkmenistanyň raýatlaryna berilen bilim hakyna resmi namalaryny Türkmenistanyň çäklerini ikrar etmek, Türkmenistanyň kanunçylygyna we halkara şertnamalaryna laýyklykda amala aşyrylýar. Mehriban ýaşlar, eger daraňyzda daşary ýurtda bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onu resmi namalaryň terjimesi boýunça makul hyzmat terjime merkezine ýutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 862 60 52 61. Şeýle hem Türkiýede bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onu İstanbul şäherine ýerleşýän Atavatan Danışmanlyk Terjime Turizm şereketine ýutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgisi 90 532 401 71 52. Hormatly tamaşaçylarymyz, eger-de siz ýurdumyzda bolup geçen täbirliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isteseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.